Gasa başladı. Inni billim zamananın ağzının yamanlar yağışıdan gasa başladı. Gaýta bedasırlar asıl zadadan pesin etmeyi töre gese başladı. Arya bollu köpün okan namazy. Taňry hiç birinden bolmadyrazy, peýgamber ornuna oturan kazy pary üçin elin asa başladı. Şalarda galmady, hukma adalet. Bir pul üçin müftü berer riwayet, bil bi işler nişanaý kıyamet, zalimler bi toba öte başladı. Datxahlar turban yüzün sarardyp, kim töresin tapıp rengin kızardyp, zalimler mazluma sırtyn gabardyp gamsyndan ganlar taşa başladı. Müjtehit sözüne amal bolmady, münafıklar yaradanı bilmedi. Sopular pirinden taglim almadı, dünya üçün dininden gese başladı. Bir para sopular, sopu mennir. Sonra zalimler tagamın yer, bizni ýagşy kişi diýsinler diýer, her ýeşikde halka gura başladı. Garryga aýlanny biz gören ýaşlar. Ayaga dolanny biz gören başlar, bimahal ýük baglap imdi gardaşlar ahiret admyna göçe başladı. Akyl bolan, gamda yüregin edip, derdiniň dermanyn soruglap gelip, zamananyň pisat bolanyn sydyp panydan bakyya göçe başlady. Ne asyl begleriň nobaty ötdi. Gaýta şugul haramyga söz ýetdi. Dünýäde kim galyp murada ýetdi? Muhabbet sırağı göçe başladı. Kadı bolan bir jogapda durmady. Gece mehnet tartıp kitap görmedi, şeriat uğruna doğru yürümedi, nefsi üçün imanı öte başladı. Mağtım ulu aydar, barha yol tanı. 5 gün sıyınımağa iyi verdi seni. Senin burun ötün zananlar kanı, her kim novatını öte başladı.